Moskvada polisiya otlynyň reýsden çykan seviniň daşdöwregini petikledi. Bu helakçylikde adyndan 20 adam öldü. Ýüdegolo yaralyny ketelhana ýerleşdirmek üçin tiz kömek uloglary we dikuçorlar ulanyldy. 16-njy ýylda helak bolanlaryň hatirasyna matam uny diýilip elan edildi. Moskwanyň häkimi ölenleriň maşallalaryna 1 million rubl bermek wada berdi. Azerbaýjanyň Ganja şäherinde sud jemgyýetçilik aktivisti Hasan Hüseýinle adamy pyçaklady diýilen aýplamalar esasyna 6 ýyl türme tutsaglygyny berdi. Binanyň daşyna ýygnanan aktivistiň tarapdarlary bu hökümden soň göz ýaşlaryny hem saklap durmadylar. Mamla raýat atly hökümete değişli bolmady. Guramanyň başlygy Hüseýinli mart aýynda huligançylykda aýplanyp tutsag edildi. Onuň tarapdarlary aýplamalaryň syýasy matlaplydygyny öňe sürýärler. Hüseýinli nätanış bir adamyň oňa hüjüm edip ýere gaçyrandygyny, soňundan hem özüne zorlugyň görkezlendigini öňe sürüp şikaýet edendigini aýdýar. Kabulla reforma we täzeçilik üçin çykyş eden ýaş aktivistleriň bir topary owan resmiýetlerine ömürlük ygtyýarlyklary berýän taslama garşy demonstrasiýa geçirdiler. Kanun çykarjylar wezipe möhletleri gutorandan soň özlerine 2 jan pena we aýlyklaryň 25 götürümini bermek baradaky taslamany hödürlediler. Protestdan soň Owansanyň senaty bu baradaky taslamany ýatyrdy. Siz Azatlyk radiosynyň şu täzelikleri bilen tanış bolňyz.